Halkara foruma dünýäniň 40-dan gowrak ýurdundan 600 goly wekil gatnaşýar. Olaryň hatarına ugurdaş döwlet hemde hususy düzümleriň, halkara gurumlaryň, şol sana Birleşen Milletler Guramasynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň, bütün dünýä bankynyň hemde Türkmenistanaky diplomatik wekilhanalaryň şeýlede köpçüliklerin habar berişdirişleriniň wekilleri bar. Ulaglaryň özara baglanşyklaryny ýokarlandyrmak, strategik hyzmatdaşlygy ösdürmek, durnukly we inkluziw ulag ulgamlar boýunça netijeli çözgütleri işläp taýýarlamak hemde ýaşyl tehnologiýalary ornaşdyrmak, sany transformasiýa, ekologiýa täzen arasy logistikany gollamak we durnukly ulag barada jemgyýetçiligiň habardarlygyny artdyrmak halkara çäräniň esasy maksady bolup durýar. Hormat prezidenti bilen halkara maslahaty we sergatnaşylar iýeren gutlugy ünslendiňlerni döwlet başlamadan gutlagyna berqara döwletiň täze ýamynyň garkyş döwrüne ýurdumyň ulag aratnaş ulgamynyň işini kämilleşdirmäge, dünýä döwletleri bilen özara behbetli hyzmatdaşlygyň gerimini giňirtmäge aýratyn ähmet berilýänligi bellenýär. Halkara forumyň geçirilmegi durnukly ulag ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyny hasa giňirtmäge mümkinçilik berip, Türkmenistanyň halkara üssaşyr ulag ulgamlaryna ähmetini aýdyn görkezler. Türkmenistany günnägor gün matar, demirgady gün orta ulag geçirgilerindäki orny multimodal ýük geçirjilik boýunça innowasion mümkinçiliklerini dünýä ýaýmaga giň mümkinçilikler döredir. Her döwürde ulag ulgamyň gatnaşyklary hil taýdan täze derejäge çykarmak babatda Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlary bu urda tagallalary birleşdirmäge ýardam edýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň uğra gönükdirilen sewit, iklim hemde ählimumy derejelerdäki başlangyçlary Merkezi Aziýada we Hazar sewitini üssaşyr ulag logistika ulgamlarynyň döredilmegine möhüm orny eýledi diýilip, hormat prezidenti bilen gutlagyny Natalya Ýurdumyzda ulag kommunikasiýa ulgamyna öňdewarçy tehnologiýalary, häzirki zaman tejribesini ornaşdyrmak, sany hyzmatlaryň görnüşini artdyrmak, ara gatnaşyk düzümlerini döwrawatlaşdyrmak işlerine möhüm ähmet berilýär. Türkmen avto ulaglary, Türkmen demir ýollary, Türkmen deňiz derýa ýollary, Türkmen howa ýollary, Türkmen aratnaşyk agentlikleri bu urda gazanylýan üstünlikleri giň işleýin beýan edýärler. Her wagtda ýurdumyzda hormat prezidenti bilen arkadar Gahryman Serdarymyzyň baş tutanlygyna ulag podanyň maddi enjamlaryň binýadyny düýpli döwrawatlaşdyrmaga, hereket edýän ulag kommunikasiýa ulgamlaryny giňirtmäge we täzelerini öderetmäge gönükdirilen toplumlaryň milli maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu içärileriň ählisi ýurdumyň ulag ulgamynyň halkara kommunikasiýa düzümine işen goşulmagyna Türkmenistanyň multimodal gollawlaryň sewit boýunça utgaşdyrmagyny öpçün edýän iri logistik merkezleriň döredilmegine gönükdirilendir. Galaxstan, Türkmenistan, Eýran halkara demir ýoly, Amederýanyň üstünden geçen Dewrawap demir ýol we avtomobil köpürleri, Kerki Amamnazar Akina demir ýoly ýurdumyň äger türlü ulag üssaşyr mümkinçiliklerine şaýatlygy diýär. Şunun bilen baglyqda şu ýylyň sentýabr aýyna Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň gatnaşmagyna Serkedawat turgunly demir ýol geçirgetiniň Türkmen owgan serkedine uzunlygy 177 metr demir ýol köpürtiniň ulanmagy bermegi, Arkadaň ak ýoly bilen Serkedawat Hırat Opskysymly aratnaş geçirsiniň turgunly demir ýol bekadiniň Uğru portuna ammarlar toplamynyň hemde turgunly Hırat demir ýolunyň birinji tapganyň turgunly sanabar böleginiň gurulşy işlerine badalga bermegi, ýurdumyzda ulgamy ösdürmek boýunça anyp barýan işleriň ýygydaly käseti eýden gurkadýar. Ýurdumyzda howa gämileri ýygydaly satyn alynýar. Halkara howa mendilleriniň ulgamy giňildilýär. Şolaryň hatarına geçirjilik mümkinçiligi sagatda 1600 ýolagça deň bolan paýtagtymyň halkara howa mendilini Lewaporaýatynyň Türkmenawat we Kerki şäherleriniň halkara howa mendillerini görkemek bolar. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda halkara howa gatnawlarynyň işleňleşdirilmegi üçin zerur şertler döredilýär. Dörli ýurtlar bilen täze howa gatnawlary ýola goýulýar. Bu bolsa, milli howa ýollary podanyň ýurdumynyň ykdysadytynyň pugtalanmagyna goşandyny artdyrýar. Türkmenistan Hazar deňizindäki gatnawlara işen goşulmak bilen bu urdaky mümkinçiligini dolu derejede durmuşa geçirmegi maksat edilýär. Türkmen maşy halkara deňiz portunyň gurulmagy, milli deňiz flotuny giňirtmäge, ýük akamlarynyň we üssaşyr ýük taşamalarynyň meşhurlygyny artdyrmaga, daşaryurt gämileri üçin hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmaga şertler döretdi. Ýurdumyz daşaryurtlardan gämileri satyn almak bilen çäklenmeli isem olary gurmaga da ýersti. Şeýlede ýurdumyzda avtomobil ýollarynyň gurulşygyna möhüm ähmet berilýär.
Aşgabat Türkmenawat ýokary tildikli awtomobil ýolunyň gurulşy batyllyk günlerde dowam edýär. Sergide Türkmenistanyň döwlet gümrük gollugy tarapyndan hem ýurdumyň gümrük serhedinden ulaglaryň we ýükleriň geçirmegine çatlandyrylmagy ýardam berýän şertleri döretmek boýunça döwrewap işler bilen tanışmaga giň mümkinçilikler döredildi. Hormat prezidentimiň hem de gahrman arkadamyň tagallarlar bilen ýurdumyzda üsfaşyr ulag geçirgilerini ýokarlandyrmak we halkara logistika ulgamyny ösdürmek boýunça toplumlaryň işler durmuşa geçirilýär. Şeýlelikde Türkmenistan häzirki döwürde dünýä ykdysadynyň möhüm ulgamy bolan ulag kommunikasiýa ugrary boýunça halkara gatnaşyklarynyň giňeldilmegine ägir tuly goşant goşýar. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyna başlan we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän giň gerimli özgertmeler netijesinde ýurdumyzda ulag kommunikasiýa infrastrukturasyny döwrewaplaşdyrmak boýunça ul işler anyp barlýar. Bu bolsa ýurdumyň halkary häkmetli iri ulag çatyry hökümlüki orny fotolandyrýar. Türkmenistan bugurda Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkara guramalaryň çäklerindäki hyzmatdaşlyga möhüm ähmiýet berýär. Hemde iri infrastruktura taslamalary durmuşa geçirip, tewtemde transkontinental döwrewap ulag düdüminiň kemaly gelmegine goşunt goşýar. Halkara sergide geljege miras hususy kärhanasynyň ulaglaryň ähli görnüşlerini niýetlenen ýaglaryny görkezmegi hemmelerde ulagdyklanma döretdi. Jimoyl atly milli önümleriň Germaniýaly, Türkiýeli, Russiýaly hyzmatdaşlaryň gatnaşmaklaryny önelmegi billärliklidir. Bu ýaglaryň köp görnüşiniň önelmegi eçerki bazar öpüşetmäge mümkinçilik berýär. Jimoyl türkmen ýaglarynyň ähli talaplaryna laýyk gelýänligi esasy aýratynykdyr. Bu önümler daşary ýurtlardan getirilýän ýaglaryň orny tutýar, hemde import ýaglaryndan iki hisse arzandyr. Durly barlyk hanalarda sinagdan geçirilen ulaglaryň ýetlenen milli ýaglarymyz daşary ýurtlardan getirilýänlerden asla kem däldir. Türkmen önümleri halkary sergide ulag düdüminiň hünärmenleriniň ulagdyklanmasyna eýe boldy. Halkara sergide Türkmenistanyň Injiner Tehnika we Ulag Kommunikasiýalary Institutynyň taslamalary, taliplaryň oý pikirlerini şöhlenlendirýän almy işleri pikir alşmalaryň esasyndadyr. Ýurdumyň bu ýokary okul mektebi hünärmenleri taýýarlamakda öňdäwajy tehnologiýalary okuw maksatnamalaryna ulanmakda hyzmatdaşlygy barha giňeldi. Bu ýagdaý ýokary netijeleriň gazanylmagyny üpjün edýär.